11 Awgustda Mary şäheriniň we onuň golaýyndaky howalaryň asmanynda Türkmen Howa Ýolları kompaniýasynyň ýolagçy uçary bir näçe sagat aýlandy. Borty IZ-778 belgili Boeing 777 uçary ören pes beýiklikde 5 sagatdan gowrak aýlandy diýip Marynyň we bir näçe owanyň ýaşaýjysy aýtdy. Flightradar 24 internet saýtynyň habaryna görä, bu uçur hakykatdanam yerli wagt bilen öýlen sagat 3 töweregi aşamatdan uçdy. Ýöne 35 minutdan soň görnüşine görä onuň transponderi öçürildi we web saýtyň radarlaryndan 5 sagatlap ýitirim boldy. Mary şäheriniň bir näçe ýaşaýjysy akşam saat 4-den soň Azatlyk radiosynyň redaksiyasy bilen habarlaşyp, şäher aeroportunyň yerleşýän ýeriniň asmanynda aýlanýan ýolagçy uçary barada gürrüň berdi. Şaýatlaryň sözlerine görä, şol pursatda polisiýa Mary şäherindäki aeroportuň binasyndan we golaýdaky köçelerden adamlary çykaryp hemde dargadyp başlady. Bir näçe wagtdan soň tiz kömek we ýangyn söndüriji gullugyň uloglary aeroporta geldi. Şol bir wagtyň özünde şäheriň hemme ýerinde internet öçürildi. Adatlyň bayram aldaky habarçysy vilayet merkezindäki tanyşlar bilen habarlaşyp, uçaryň şäheriň üstünden aýlanýandygy we internetiň kesilendigi baradaky maglumatlary tasdiklady. Adatlyk radiosynyň redaksiyasy Marynyň asmanyndaky ýagdaýlar barada maglumaty alanyndan soň Flightradar 24 web saýty arkaly Sewitdäki ähli uçurlary ýydarlamagy synaşdy. Emma tutuş welaýatyň asmany boşdy. 11 Awgustda akşam saat 6 töwerege bayramaldaky habarçymyz uçaryň görnüşini we bort belgisini anyklamagy başardy. Bu Türkmen Howa Ýolları kompaniýasyna degişli bort belgisi IZ-778 bolan Boeing 777 ýolagçy uçarydy. Flightradar 24 web saýtynyň habaryna görä, IZ-778 belgili uçur yerli wagt bilen saat 14:59-da Aşgabatdan Mary welaýatyna tarap uğrady. Ýöne takminan saat 15:34-de Flightradar 24-üň radarlaryndan ýitirim boldy we web saýtda onuň yerleşýän ýeri barada 5 sagatdan gowrak maglumat bolmady. Soňra uçur saat 21:07-de ýene Flightradar 24-de peýda bolýar, ýöne eýýäm Aşgabat şäherine gaýdyp barýar. Yerli wagt bilen saat 21:44-de uçur paýtagtyň aeroportuna gondy. Aşgabatdan uçup ýygyna gaýdyp gelen uçaryň gatnaw belgisi üýtgemedi. Ol T-53-778 bolmagynda galýar. Adatlyk radiosu uçaryň geň hereketleri barada entek hiç şeýle düşündürüş alyp bilmedi. Borty IZ-778 belgili Boeing 777 200 uçary Türkmen Howa Ýolları tarapyndan 2014-nji ýylyň fevral aýyndan bäri, ýagny 6 ýyldan gowrak wagt bäri işledilýär. Karantin bilen bagly halkara gatnawlary ýatyrylmazdan ozal bu uçur Stambula, Moskwa, Bangkoga we beýleki uğurlara uçur gatnawlaryny amala aşyrýardy. Soňky bir näçe aýyň dowamında uçur Aşgabat bilen ýurdun sewitleriniň arasyndaky uçuşlary amala aşyrýar.